Ашхабадын Ниады Фетравының полиция бөлімінің ешкәрлері чоғынлыда яшайан башқа вилайетлілері идерлі ярлар дип адатлың хабарчылары ва чоғынлының яшайцылары им хабар вер ярлар. Оларың сөйлеріні өре сонғы үкі хеп тәғулай вақтың дуамында дандан полиция ешкәрлері вилайет яшайцыларының гөзлөгіна чық ярлар ва олара жереме талып вилайетлары ура sagat 6-da gelip avtobus duralgularında duryarlar we ulary tutuwak edýärler, soň jerime Demir yol vagdalyny eltip tutsa gatnda taklyarlar hem akşamlaryna gatnayan otla mündürip welaýetlerine uğra diyarlar, dip adatlyň habarçysy 28-nji fevralda habar berdi. Onuň söýlerine görä polisiýanyň eline düşýänler daşowdan liwapdan we mardan bar başga wagtda etatanam gurluşuklarda işleýän Adatlyk radiosi Aşgabatyň Niýadyf ýetirap çatyrynyň polisiýa resmiýetlerinden kommentar alyp bilmedi. Polisiýa tarapyndan saklanyp jerime ýetdi bar edilen Türkmenistanlaryň adatlyk habarçysyna gurrun bermegini we jerimeniň möçüri birinji gedek 200 manat, ikinji gedek 300 manat we üçinji gedek 400 manat bolýar. Jerimeni Daýxan bankynda töletdiler, emma kwitansiýa bermediler diýip söhbetleşme daýtdy. Habarçymyň polisiýa işgärlerine talgylanyp aýtmagyna görä, başga vilayetlerden gelip Aşgabatda bir ruhsat ýaşaýanlar bawa ýurtundaky jerime jemgyýetçilik tertibini bozmak täbäpli salynýar. Aşgabatyň etegindä ýerleşýän köne çogunly diýilip ýyllyçyn daatlandyrylýan pasiolukda şeýlede şordamak pasiologunda başga vilayetlerden paýtagda gadan süçin barýan türkmenistanlar köplük golp ýaşaýarlar. Adatlyk bilen söhbetde şolam çogunlynyň ýaşaýjylarynyň söhbetlerine görä vilayetlerler ýygydygderli, ýygydarlanýanlygy täbäpli mudama gorkastynda ýaşaýarlar. Olar mehmançylygy da barmaýarlar, märeke, üýüşmelerine de Paherler gorkearler dep adatlyg yerli hökümetde şaytdy. Onung söhürlerini öre polisi şäherleri adatça toy, ýat ýa-da äleçärlerini boljak yerlerini öňünden baryp aýlanyp durýarlar. Çoğunlygyny ýaşyýylaryň biriniň söhürlerini görä bu ýerde ýaşyma üçin häkimlik tarapynan berilen resmi xatga eýe bolan welaýet ýaşyýylary hem Çoğunliğinin yaşayıcı seyim. Yan yakindi öz yegenine cerime tülöz lönlügünü gürrün verdiyim. Menin yegenimin üç sağatı var. Men onu ezdirenimden işleme uçin daşarı yurtlara uğradardım. Ema onun yaş sağaları var. Dip sökvetteşimadakdiyim. Türkmenistanın paytaxtında başqa vilayətlərin yaşayıcılarının polisiya tərəfindən saxlanmağı və sorğu çəkilib izinə uğradılmağı sonqu illərdə iyidirli xəyətiyyətdə amala aşırılır. Türkmenistanın paytaxtında yurt rayonlarının iyidirlənməyi bayramçılıqların öngü tirasında adətçi güclənir. Türkmen hökumətləri və media təriştələri vilayət yaşayıcılarına paytaxt dediliyan başçıları açıq ağzım yarlar paytaxt hökumətləri vilayətlərin iyidirlənməyinin resmi təyin kimin Şol birraqtada raýatlaryň hereket adatlygy we ýaşama üçin ýerini özdizlikine görä saýlama hukugy Türkmenistanyň konstitusiýasynyňda kepil geçilýär.